72-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Inçeme gije bäri yhlasyň hakynda gürrüň edip ýas. Yhlasy ki Allah tebarek we taala Şony meýar karar beripdir amalyň makbulyýetine. Allah tebarek we taala biziň şu daş töweregimizdäki zatlaryň hemmesini sanap, şol daş töweregdäki zatlar eger men bilen pygamberyma ters bolsa, men sizden tagazam şu diýipdir Allah taala, ki siz şolardan geçiň. We şu daş töweregindäki zatlar eger meniň ýoluma zähmet çekjek bolanyňyzda-da, Şu zatlar siziň öňüňize aýlansalar, ýene şolardan geçiň, sowulyň kenar diýip. Eger şeýtmeseňiz, onda siziň bendegiňizde gürrüň bar, imanyňyzda-da gürrüň bar, etigadyňyzda gürrüň bar. Siz meniň ýanymda makbul bendeler däl, gözleşiň men azabym bilen gelerin diýipdir. Soramda Allah Taala sadaja siz pasyk diýip goýupdyr bize Hudaý saklasyn. Eger şo jüre bolsak. Bu nirde gelipdir? 24-nji aýat. Sure-i Tobada Allah tebarek we taala jort kesik edip aýdypdyr. Bu musulmançylyk ki biziň aramyzda görünýär. Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Fakat şuň şynsy kem. Iki däne bot bejermeli ştada. Biriniň ady halkdak, biriniň ady ildak. Ilpereste beýläk geçildi, halkpereste de beýläk geçildi. Fakat şynsy galdy şuň. Hudaýa görä bolmaly, pygambere görä bolmaly. Dine görä bolmaly, şerigata görä bolmaly diýen gürrüň ki dursun, etjek adama at dakýarlar. Indi gör Allah Taala näme diýýär? A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul aýt eý Resul Huda şu ummatyňa, aýt eý Resul Huda şu ummatyňa, in kana abaukum eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz We aşiretukum taýfaňyz, we ezwajukum zenanalaňyz, we emwalun iktaraftumuha ýygnan mallaňyz, we tijaretun tahşewne kesadaha ol bir tijaret ki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawnaha gowurýan jaýlaňyz, şu sekiz zat ki siz günüň ýaňky 24 sagatyň içinde şular bilen mal serkelle urýarsyňyz. Ahabba ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Söýgüliräk bolsa, şolaň göwnüni görmek siziň ýanyňyzda gowurak bolsa, kimden? Minallahi we rasulihi, Allah bilen pygamberiň göwnüni görmeklikden, we jihadin fi sebilihi, ýaňky aýdylan zatlar, siz Allaň ýolunda zähmet çekmekden öňe aýlanjak bolsalar, manyg boljak bolsalar, feterabbasu hatta ýe'tiyallahu bi emri, eger şeýle bolasa, şular siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolasa, muhabbeti kärräk bolasa, Ýaňky aýdylan zatlar sizi Hudaý bilen pygamberiň hökmünden ýazdyrarsa, pes gözleşiň Allah Taala öz azaby bilen geler diýýär. Wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Allah Taala pasyk kowmy hidaýat etmer. Pasyk kowma Allah Taala towfyk bermer, düzelmekligine diýýär. Sekiz zat Allah tebarek we taala sanap, eger şu sekiz zat Siziň öwüňiz aýlansa, söýgüliräk bolsa sizden, Hudaý bilen pygambardan. Şu ýa sekiz zat näme şi? Il da şu şeýle dämi? Ata, oglan-uşak, zenana, ýer-ýurt, dogan-gardaş, gowurýan jaýlaň, gowurýan mallaň, Şylaň hemmesi şi ile göräň görüşi, il. Şu daş töweregindäki il şi. Şu daş töweregindäki halk şi. Otam eger şu zatlar manyg bolsa diýe Allah tebarek we näme diýe? Men azap bererin size diýipdir. Gorkutdy sahabalary. Hom sahabalar şi la ilaha illallah düşünipdirler, biz Hudaýa görä bolmaly. Muhammed Resulullah şunu düşünipdirler, şu Allah Taalanyň pygamberi biz şuňa görä bolmaly. Bes, başga gürrüň ýok diýipdir. Ittebi'u ma unzile ileýkum min rabbikum. Dogry musulmançylyk şu. Dogry musulmançylyk gerek dälmi şu şey? Ittebi'u taby boluň. Ma unzile ileýkum min rabbikum. Öz Hudaýyňyzdan tarap gelen şerigat bar. Şu şerigata taby boluň. Ve la tettebi'u min dunihi awliya. Allahdan gaýry dostlara taby bolmaň. Allahdan gaýry daş-töweregine taby bolmaň. Dogry musulmançylyk. Kalilen ma tezekkurun. Azyňyz aňlaýaňyz. Az düşünýärsiňiz siz. Dogry musulmançylyk şu. Ittebi'u taby boluň. Kime taby bolmaly? Ma unzile ileýkum min rabbikum. Öz Hudaýyňyň tarapyndan gelen şerigat ba, Kur'an ba, sünnet ba, şerigat ba, şoňa taby boluň. Ve la tettebi'u min dunihi awliya. Ol Allahdan gaýry dostlar bar. Daş-töwerekdäki tällukatlaryňyz bar. Olara tabyg bolmaň. Kalilen ma tezekkerun. Az aňlaýarsyňyz. Sahabe-i kiram şu dini şu form düşünipdirler, osam bes teslim bolupdyrlar. Hä, şuny şu form bolmasaň, Allahdan razy edip boljak däl diýip düşünipdirler. Osam şu dany Abu Rafi radiyallahu anh aýtýar, şular şygadyr Hudaýdan gorkupdyrlar, şygadyr Pygamberimiziň sünnetine gaýym durupdyrlar. Nädip gaýym durupdyrlar? Şu ýaň tekki zat düşünipdirler. Şu zatdan ileri çekmeli däl biz Hudaý bilen Pygamberiň hokmunyň mukabylynda diýip düşünipdirler. Emma biziň düşünen zadymyz näme? La ilahe illallah, Allah bar, Allah ynanmaly. Muhammed Resulullah da biziň pygamberimiz da bes. Ha musulman bolduk hawa, bir gün jennete girjek diýipdir. Bes. Munafyk bolamaýyl biz. He? Allah ta bize fasyk diýip dur ha. Eger Hudaý bilen pygamberi öwe çekmesek, bu jüre gorkuly bizde ýok dogrusy. Näme diýip bize düşündirilen gürrüň özi şo. Bize düşündirilen gürrüň özi şo. Biz ömür saýa hanabadamyzda şu kepde maşa gürrüň eşidemde ogul halka görä bolubermelidir, ogul ile görä bolubermelidir. Bes. Biziň musulmançylygymyz şu boldugy. Ebu Rafi radiyallahu anh bize Peygamber Huda aleyhisselam bilen bir seferdedik diye. Şonda biziň düýelerimiziň üstünde bir gyzyl-gyzyl çadyrlar bardy. Oň Pygamberimiz aýtdy diýip, bu gyzylyň özi hemme zadyň gyzyl edäjek galak siziň diýipdir-de. Söýmäpdir Pygamberimiz şonuň düýeleriň dibine gyzyl-gyzyl çadyrlar söýmäpdir. Näme bu gyzylyň özi diýipdir. Şu gyzylyň özi hemme jaňyny gyzyl edäjek galak bolýar. Şu Pygamberimiz şu aýdany şudur diýip, biz şeýle bir ýörtüp durduk diýip, düýelere garşy ýatan düýele. Düýele biziň turşumyzdan gorkdular diýip. Göge galyp diýip, bagyrmaga durdular diýip. Biz şu barşymyzda diýip, şu çadyrlar diýip, sypyryp-sypyryp diýip, üstünden äpberdik diýip. Şolar hem näme şeýtýärler? Şon şolar Kurandan şuny düşünipdirler. Ve men yasillaha ve rasulahu Her kim Allah bilen pygambere nafermany etse, faqad dalla dalalan mubina. Köre belli gümrah diýipdirler Allah Taala. Hudaý bilen pygamber ters barýaňmy? Aý sünnet ahym aýt, ýuwaş-ýuwaş bolar sen, ganymat bar. Allah Taala sen köre belli gümrah sen diýýär. Saňa numrany Kuran bermeli. Saňa numrany sünnet bermeli. Halk men seni öwende näme öwmände näme? Garun nagadar öwüpdirler hi? Firavun nagadar öwüpdirler. Şu bir döwlet Sapar Murady bilýär, nagadar gyz oglanlar öwdüler. Sapar Murad türkmen başym ýene bir zadymy? Hol öle hem gitdi. Näçe ölenini bilmän galdy özi. Ruhnama diýip bir däne kitap ýazypdyr. Kuran indi köneldi. Şu ruhnamany okyberiň siz. Nagadar öwdüler şu heleýler. Şoňa näme peýda bar şu şondan? Halkyň öwünden näme peýda bar bize? Onam şu taýdan sahabe ekram şuny düşünipdir. Ştada Hazreti Mesud diýen bir adam Sulh Hudeybiýede şu Pygamber Hudaý sallallahu sahabalaryň ýanyna bir ajib bir azamaty barmyş. Ajib bir muhabbetleri barmyş şolaň. Näme diýip? Şolar şoň Kuranyny düşünipdirler. Şimdi biz pygambere görä bolmaly. Pygamberiň aýdanyny etdiňmi? Allahyň diýenini etdiň. Men yuti'ir rasul. Her kim pygamberiň diýenini etse, fakat ata Allah. Allahyň diýenini etdi. Sünnete gaýym durduň, sen Allahyň diýenini kesip ýärsiň. Sünnete ters kesip ýärsiň, ýagny sen Allah Taalanyň aýdanyny ters kesip ýärsiň. Biziň öz türkmen ilimiz bir zatdan beter gorkýar. O bir däne guruh, bir guruhda şu öz şu türkmen guruhlaryň birine bir gadry ihanet etýär bir maňa. Her polum kep aýtýar. Agzyndan gelen aýdyp otyr. O men janym ýandy-da, bir agyz Allah bersin jogabyny ýazdym. Bir gorkdy şi, bir mutdat peýam durdy ha. O soňrak, men men işim ýok kime falan, men men işim ýok. Sen men betdogamdan gorkýan, sen doga kabul etýänden gorkda sen. He? Men ki bakayım. Peygamber maňa betdoga etmäpdirlimi? Şondan doga kabul bolupdyrmy? Sen wagty etýän işiň nahak, sen şondan gork. Sen Hudaý bilen taraba. Sen şu wagty alyp barýan ýoluň hak, 1001 adam betdoga etsin saňa, etse etsin, saňa boljak iş ýok. Dogany kabul etýänden gorkmaly. Sen tarap hesabyň adam däl ki. Sen tarap hesabyň Allah tebarek we taala. Şu gijäni getiren Hudaý biz şo bilen tarap bolup dursa, şondan gorkmaly. Türkmen betdogadan gorkýar. Ýok, musulman dogan, betdogadan gorksaň gork, şon zulum edip betdoga edilse, biz tutup ýaty. Ýöne gorkmasy şu doga kabul etýänden gorkmaly ki biz şoňa ters gitmäýli. Biz şoňa ters ýaşamaýly. Gürrüň şuň üstünde. Onam diýä Oraz ibn Mesud bu diýä kafirleň tarapyndan gasyt bolup gelipdir. Kafirleň tarapyndan başlyk bolup gelipdir. Ýani soragçy bolup Pygamber tarapyndan Pygamber garşy kafirleň tarapyndan gasyt bolup gelipdir. Onam şondan öwrülip barýar kafirleň ýanyna. Onam ol aýtýar, men diýä Iranyň patyşalarynyň ýanyna bardym. Rumyň patyşalarynyň ýanyna bardym. Men muhtelef patyşalaryň ýanyna bardym. Ýöne ol bir sylag, hormat ki, Muhammediň ýaranlary şuňa etýä, men hiç bir ýerde şuny görmedim diýipdir. Patyşadan göňde şi diýipdir. Şygadan şuny ullaýarlar, näparum, eger tüýkürasa diýipdi, ýere ýetenak diýipdir. Ýere ýetenak, hetmi şuny kakyp alýarlar diýýär. Olam şu tüýkürigini tüýkäp, olandan, olandan birinden tüýkäp diýip başlaryna gaýtdy. Tüýkürasa ýere ýetenak diýip, şu gadar Pygamber aleyhisselam şony ullapdyrlar. Eger bir zat aýdansa diýýär, her kim öwetjek bolup başyna gaý. Dähret kylyp dähret suwundan, şoň dähret suwuny garaz diýe, bir-birine imana saljak bolup barjak hiç kim ýetmän galýar. Engar aralarynda da diýe bir diýe uruş bar ýalak. Keplese diýe ümsüm hiç kim keplänak. We şygadar bir azamatly şul adam öz ýaralarynyň arasynda kafirler baryp habar beripdi. Şygadar bir azamatly hiç kim şoň durup maňlaýyny gödäp bilenak diýip. Bir haýbat barmyş Pygamber Aleyhisselamda. Bir haýbat barmyş diýip. Ki hiç kim dogry durup maňlaýyny gödäp bilmemiş diýip. Şijre Pygamber Hudaý Aleyhisselamy şolar ullapdyrlar. Bu gün Pygamber Aleyhisselam ki aramyzda ýok ki biziň. Emma sünnetler bar. Sünnetler bar. Sahaba gelýär Irana garşy. Jengi İran musulmanlar bilen. Om sahaba gelende şonda Otam atyň üstünde barýarka alma barmyş, ip barýar, elinden gaçypdyr. Om eňin akynam aldy diýýär, almany şeýle töweşdirdi diýýär, iýmäne durdy diýýär adam. Otam bir diýdi, muny Iranyly kän söýüp batanak bu Iranyň ferhenginde, bir eliň açanda muny ýokuş görýär, bu bir ferhengi görýärler diýipdir. Men şu samsyklar bilen çüreyim, Pygamber sallallahu sünnetine bereyim diýipdir. Pygamber sallallahu aýdypdyr, agzyňyzdan gaçsa iýmäň, eliňizden gaçsa iýiň diýipdir. Men şu samsyklardan çüreyim, Pygamber sünnetini terk edeýin men. Şonuň ýany çykadyr azamatly şey. Emma biz şu gün özümiz derňäp görüz, özümiz zendigimizde şolar biz näzire, olar näzire. Olar külli jahan feth edipdirler. Biz öz türkmen il, öz daş töweregimizde ne dargap barýas, näme diýip? Çünki sünnete ähmiýet ýok musulman dogan. Zendigi musulmanda. Hazreti Baýyl radiyallahu anhu aýtýar, men diýe Pygamber sallam ýanyna bardym diýe. Saçym ulakan bolupdy diýe. Bir wagtda saçy bir ulakan dakanda, ulakan goýanda at dakanmaly däl. Şona saç goýmaklyk sünnetde bar zat. Pygamber sallam üç forma saç barmyş. Wafre diýe, cemme diýe, lemme diýe. Nihaýeten şu gerşiň deňine gelermiş. Gulaň düýbüne, gulaň ýumşagynyň düýbüne. Bir wagtda bir saç goýanda, dogry sen oň tertibini söýeňak, hylap sünneti. Emma saçyny at dakanmaly däl ki, adamyň imanyny hatara goşak. Onda men diýe, Pygamber ýanyna bardym diýe, şonda saçymda ulakan. Onda Pygamber zobap, zobap, zobap diýipdir Pygamber. Siňek, siňek, siňek diýdigi. Arap dilinde zobap diýdi, biraz söýülmän aýdylýar diýen. Onda men aňladym diýe, maňa aýtýar o şey. Men derrew gidip diýe saçymy diýe gysgaltyp geldim. Onda Pygamber men saçymy gysgaltypdyr. Näme sen saçyňy gysgaltdyň? Onda ýa Resulallah, sen şonda şeý diýip aýtdyň, onda men saňa aýdamak. Ýöne gawy iş edipdirsiň diýip aýtdy. Gawy iş edipdirsiň. Şonda saçyň özi olakan bolma hetdi bar. Şu wagtda sen şu araýşka dakypdyrlar adlary bilýäňmi? Araýşka däl, şo orası harapka şoň ady. Beýläli nakdyrsyň. Dogruja harapka şoň adyny, şony goýma şoň adyna. Şony näme diýip, Pygamberimiziň sünnetini, sakgalyny zor aşgalana goýupdyrlar, haraplaýarlar. Sen Allah Taala awdalajak bolýar, syr aşgalana goý. Awdalajak bolýar, syr aşgalana goý. Haraplap durdy seni. On saçy näme etýärler? Saçy sünnete mutabyk ýa belkol syrmalyşyny, ýa belkol goýbermesini. Hylaf sünnet ýogsa. Pygamber Hudaý sen şundan kadaf diýýär, şondan nehy etdi diýýär. Ejaza bermedi pygamber şu islahy keşf edilýär. Putajygyny alyp, otajygyny alyp depejigini gözledip ejaza ýok şer'en şoňa. Ýa belkol goýbermeli, Ponzäwr, şonzäwr, hijdäwr, hi, belkol. Ýogsa-da, bilkul syrmaly. Emma islah etýän diýip, muň depejigini goýup, ýene bir zat musulman dogan, şuňa şerigat ejaza bermändir. Ýa bu gün musulman näme etýär bilýän musulman? Derrew dahyl parantez şuna gurman durýar hem bir zat diýen. Aý beýledir, aý şeýledir, aý falandyr, aý ojredir. E, Pygamber sallam aýdypdyr da şuny. Ulamalar şuny teşrif beripdirler. Tas belkul ýa göberilmeli. Emma sahabalar ne? Sahabalar bes eşitdi. Eşitdidem derrew çykan şu Pygamber aýdan neçe köp başlagaý. Biz hem musulman dogan şu 24 saat ýaşaýyşda bar şu sünnet diýenleri fakat bir ba sakgaly göberip ýa namaz mesjide gelmek däl. Sünnet diýenler 24 saat ýaşaýşynda bar ahim. Pygamber Hudaý aleyhisselam näme sebäp bilýär? Pygamber aleyhisselam şonda bir dessury bar. Şu dessury emele görä bolmaly. Suheýl ibn Hanzale diýen radiyallahu anhu birden sahaba bi bir kem herfrak, guşegirrak adam Demeşkde ýaşaýan. Om o tada-da Hazreti Ebu Derda razyýallahu anh meşhur sahaba-da, o-da şo tada. Ýaňky Hazreti Suheýl razyýallahu anh günde namaza wagty ýerleşere gidende, şu Ebu Derda razyýallahu anh ýanyndan geçip gaýtýan. Onsoň Hazreti Ebu Derda razyýallahu anh Suheýl bir gürrüň aýtsana bize pygamberden, ki saňa-da zerer ýetmesin, bize-de peýda ýetsin. Şo zol Pygamber aleyhisselamdan gören ýagdaýlaryny, eşiden keplerini onşa geçip barýarka bir kep bir kep aýdarmyşdyk. Ondan şonda bir gün Hazret Suheýl ibn Hanzeli aýtdy diýe şeýle şeýle. Bir Pygamber aýtdy diýe Horeým diýen bir dana jawan oglan bir adam barmyş. Horeým bir gawy adam diýipdir Pygamber. Horeým gawy adam eger iki zat şonda bolmasa diýipdir ýani. Näme näme ýa Resulallah bir ata çolakan diýipdir. Bir de balagy ýa jurbaly Şoň topugyny basyryp gelýär diýipdir. Şol gawy adam eger ikilaçynda bolmasa diýip. Birä näme? Saçy olakan. We birde näme? Topugy basyryldy diýip. O da musulman dogan mana şi sünnet-i Nebi Huda aleyhisselam. Horem taşyn eşitdi diýe derrew çykan saçyny gysgaltdy diýe gaýtalyp balagyny derrew kesipdir. Baldyrynyň ortasyna getirdi diýe. Esl bolmalysy Şu baldyr baş baldyr bolsa, şuň dogry ortasynda durmaş. Dogry sünnetçi. Pygamber fein ebeýte eger muny başarmasaň diýipdir, etegräk diýipdir. Fein ebeýte muny başarmasaň ine şu towfuk bolsa, şuň depejiginde goýmaklyga ejada bar. Muny etek gaça näme hilafy sünnet. Hadislerde gelýän namaz kabul bolmaýar diýip. Allah Taala nazar rahmeti bilen gözlemeýär diýip. Ondan şu fakat namazda da däl. Külli biz çar saat zindegide. Ondan sen eger sünnetlerden Iki sünneti sen bitirseň, iki sünnet meň ýaşaýşyma gelse, eger men gaýratym, imanym, hemmetim şu iki zady ýerine ýetirsem, şu iki zadyň berekedine halk seň ýüregiňden çykar, il seň ýüregiňden çykar. Şon şu iki zady çykarýançaň sen bilen şu halk bilen il uruşýar. Bir sakgalyň inäleke mundan bir tutum, mundan-da bir tutum, eteginden bir tutum et. Sünnetçi diýdi. Bir-de jurbalyň gezeňde balaklyja hemişe topuň görnüp görnüp gezsin. Onam sen şu iki sünneti bitirip başladyň nämi? Sen şu halk, il sen bilen uruşmana durýarlar. Aýtmana durýarlar. Degmäne durýarlar. Salam aleýkum, we aleýkum selam. Ondan çykan gawum hal ahwal, elhamdülillah. Nähili ýagdaý, sen takgaly goýup durdyň ha. Ejem aýryldy. Ha, şeýle berekella. Allah kuwwat bersin, imanly bolsun. Öňden ýamaşan ýeri assalamu aleýkum, gawum hal ahwal, elhamdülillah. Näme dost sakgal goýupdyr, kakam aýryldy. Berekella, Allah kuwwat bersin. Gaýrat edeweri. Ýene salam aleýkum, we aleýkum esselam daruhana barypdyryn. Sakgal goýupdyrsyň ha. Ýa sünnet diýip goýdum daý. O sün elçek baba. Senden irdir, men özüm aýdym kepde. Ir ahym senden. Näme ir diýdim men. O 40 ýaş bar, sen ýazyp berseň 40 ýaş näme sen? Ýazyp berseň 40 ýaşa barjagyňy. Kim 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 alajak bolýarsyň? Dogry şeýtanyň aldagyşy. Ve le umenniyennehum ve le udillennehum bardan okyň. 118-nji, 119-njy, 120-nji aýat Sure Nisadan şeýtan näme diýýär? Ve le udillennehum kat'en seň bendeleňi men gumrah ederin. Ve le umenniyennehum seniň bendeleňe men umyt bererin. 40 ýaş bar heniz. Haja gidip gelersiň. Irdir senden heniz. Dogry şeýtanyň aýtýan kepşi. Dogry şeýtanyň aýtýan kepşi. Sünnete mutabyk boljak bolsaň, tomaşa. Wada Pygamber näme diýip, Horeým gawy adam, şu iki zat bolsa diýip. Haçy, ol kam bolmasyn. O balag da şeýle göňde bolsun. Eger şu iki sünneti biz ýerine getirjek bolup, hanabadaň ýeňi bilseň, eneň ýeňi bilseň, ataň ýeňi bilseň, aýalyň ýeňi bilseň, Dogan gardaşyň ýeňi bilseň, şyň bereketinde seň ýüregiňden halk çykar. Halk maňa näme? Halk näme? Şu gün türkmen iliň ýüregine jaýlaşan zat şu halk. Halk näme? O sünnete mutabyk ýaşajak da men. Şunda bir irat barmy? Şunda müşkil barmy? E, hemme kişi äjipdir ha. Sakgal goýýaň, enem öldü diýip hemme kişi berekella berýär. Ha, sakgal syrýaň, enem 40 geçdi diýip hiç kim saňa at dakanak. Emma sen Hudaý bilen pygamber şeýdi diýip etjek bolsaň, Äjip bir musulmançylyk. Saňa at dakyp bilýäň, barmak çommaldyp, äňgoşnama edip, 1001 däne kefiň başyna barýarlar. Allah temizem towfik bersin. Otam şo taýdan bara. Şo ýanky 8 zady ki Allah tebarek we taala maňa saňa aýdypdyr. Şony sahabalar aýtdy, bize aýtdy. Bizden musulmançylyk kemal musulman işi. Hiç bir zada Huda bilen pygamberden göňe çykarmaly däl. Her kim bolarmy? Hiç bir wagtda Allaha Resuldan hiç kimi terjih bermeli däl. Ittebi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Ýa şu aýat okaýyn. Ittebi'u taby boluň. Ma unzile ileýkum min Rabbikum. Öz Hudaýyňyzdan gelen tarap şerigata, şo şerigata taby boluň. We la tettebi'u min dunihi. Şondan gaýry taby bolmaň awliýa dostlara diýýär. Daş töwereginde muhabbetli zatlaň bar, olara taby bolma diýýär Allah Taala. Men şuny men şuny isleýän diýýär Allah Taala bizden. Kemal musulmany işi. Haýsy bir musulmançylyk Allah Taala ýanynda makbul? Şu musulmançylyk makbul ki biz fakat Allah Taalany razy etjek diýip durmaly. Fakat Pygamber sallallahu sünnete mutabyk ýaşajak diýip durmaly. Eger şu daýy bizde dörese, inşallah şoň bereketine dünýämiz abat bolar, ahyretimiz abat bolar. Emma eger şu sünnetlere ters durulanda, Onuň bir dost oglan bar, kän muşkilata düşdi-de. Beter kän muşkilata düşdi ha. Men näme etdim kaş diýýär-de. Men sen näme etdiň, näme sen diýdim. Sen hylafy sünnet ýaşap gezipýäň. Dogry nagadarlaryň bilansy tutanak. Emma her kimiň Allah Taalanyň erzişi bolsa, gabat ýaşaýan diýen gulak as. Her kimiň Allah Taalanyň erzişi bolsa, Allah şony tutýar-da, şony çalamzok tutýar. Allah Kurany syrahadan aýdypdyr. Felýahzerillezine yuhalifuna an emrihi gorksun ol bir adamlary Ol bir zenanlar erike pygamberiň sünnetine ters gitýärler. Hylafy sünnet ýaşap gezipýärler, gorksunlar şolar. Näme etjek ýa Allah? En tusibahum fitnetun. Başlaryna bela geler şonuň diýip. Hem muşkilat nirden geldi? Hiç ýerden gelen zady ýok. Biz hylafy sünnet ýaşaýas. Şuba Huda seda nadare, eger bu hore deva nadare kakýam arasynda düşündirmeden çim. Onam şo dost oglan sonra kän düzeldi şo. Kän perişanlar düşdi sen. Perişan düşen sen Hudaýa müteweccih bolýaň-da. Kän perişanlar düşdi, soňram kän düzeldi şu. Onam şu taýdan muşkilaty zindigi aýryljak bolsa, tenha bir çyýarlar musulman dogan. Bu şeriata taby bolmaly. Allah tamjan towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.